Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başçylygynyň käbir ornmatarlarynyň ahal we daşowut welaýatlarynyň häkimlerini hemde yurdumyzyň bilim ministriniň gatnaşmagyny sany video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny içirdi. Onun dowamyny yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek bilen baglanşykly wezipeleri hemde döwlet durmuşyny değişli möhüm meselelere garallaýar. Tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny açyp, hormatly prezidentimiz ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanowy hemde ministrler kabinetiniň başçylygynyň Ahal vilayatyny gödäwçige diýen ornmatary Glyjewy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Ahal vilayatynyň häkimi häzirki döwürde vilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy aýkinlere agreten kadra laýyk derejede ýetigi edilşi şol ruwatyň özüne ýerleri we owagjyk teňkelerini ýa-da kişini taýýarlamak boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçürül şäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem owa milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek ornuny degişli düzümleriň taýyşly işiniň üçin edilmegi boýunça alınıp balyan işler barada habar berildi. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna Qaky etrabynyň çägirine umumy meýdany 6 hektara barabar bolan ýylatışgana, Qaky we Bagdaýhan etraplaryna ýokary halkara ünümleri esasynda injamlaşdyrylýan dokma toplumlary we Aşgabat Tejen aralygyna ýokary teýdikli awtomobil ýoly hemde Ahal vilayatynyň Täze Dugrawap idara ediş merkeziniň 1-nji nowatdakysynyň binalary toplamy ulanmaga beriler. Şu günleri Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyna gabatlanlyp ulanmaga beriljek desgalardaky işler häzirki döwrüň taraplaryna laýyk derejede alınıp barylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şu ýylda vilayet boýunça meýilleşdirilen ähli işleriň guramaçyk derejesinde geçirilmeligine üns çekdi. Döwlet başçylygynda vilayetde alınıp barýan owagjylyk işler barada bellemek bilen ekrançyk meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligi, ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, şeýlekem ýa-da kişine guramaçykly geçmek bilen baglanyşyk meselelerin hemişe gödäwçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Aýratynda vilayetyň durmuş üpçünçiligini, mektepleriň, çağlar baglarynyň we ýaşaýyş çaýlarynyň elektrik energiýasy, tebii gaz hemde agyz suw bilen bökdünçi üpçün edilmek üçin ähli zerur tagallarlar edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi we bu babatda häkime birnäçe tapşyryklar berdi. Ýedi ýarymynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalardaky işleriň ýagdaýy bir gödäwçilikde saklanmalylar. Şu noktaýlardan şanly bayramyň medeni maksatnamasyny taýýarlamaga hemme taraplaryny esasy çemeleşilmeliler. Soňra vice-premier Glyjew milli liderimiň tapşyrygy boýunça Ahal vilayatynyň etraplaryna guran iş saparynyň netijeleri aýratynda vilayatda mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň çäklerini alınıp barýan durly maksatly işleriň şol sanyna möhüm ähmiýetli guruluşlaryň bir gödäwçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Şunun bilen baglykda vilayatyň ýylatynyň durmuş üpçünçiligi bilen baglanyşyk meseleler ünsün düşürilmeli däldir diýip döwlet başçylygy aýtdy we bu wagtda vice-premieri hemde häkime anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalardaky işleriň ýagdaýy, olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we desgalaryň bellenlen möhletlerde tapşyrylmagy bilen baglanyşykly meseleleriň bir gödäwçilikde saklanmalygyny aýtdy we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de Daşowut vilayatynyň häkimi Nadan Muradowy hemde ministrler kabinetiniň başçylygynyň Daşowut vilayatyna gödäwçige diýen ornmatary Müşşikowy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen häkim vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp balyan işleriň ýagdaýy, güýlük bogdaýa geçirilen ýedek işleri we ýa-da kişine görülen toplumlaryň taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim vilayatyň çäklaryna bar bolan umumy bilim berýän orta mekteplerde okuw ýylynyň 2-nji ýarymyna başlamagy görülen taýýarlyk işleri, ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan garaşdyrlyk güni münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Häkim Daşowut vilayatyna alınıp barýan guruluşyk işler barada aýdyp, medeni köpçülikliň şäherlere geçirmäge niýetlenilen 3000 orunluk Türkmeniň Agoýy hemde 3000 orunluk Tadaka jaýynyň guruluşynyň barşy, onu ýerine getirilýän işleriň netijeleri, şeýlekem Daşowut şäherine 450 orunluk köpürlük hastahananyň, 150 orunluk onkologiýa hastahanasynyň we şäheriň Göregli köçesiniň oruny 15 sany ýaşaýyş çaýlarynyň guruluşyklary barada giňişleýin maglumatlar berdi.
Hormat prezidentime de hatabat dinlep, şu günler alınıp barlayan meydan işler bilen bir katarda, ýa-da kişine guramaçykluk erişmek maksady bilen taýýarlyk işleriniň batly depkinlerde ýola goýulmalygyny öňsükdi. Şeýle hem vilayatyň ilatynyň elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen üpçünçilik derejesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Şunun bilen birlikde mekteplerde okuň ikinji ýarym ýyllygyna geçmäge taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçyk derejesi üpçün edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu işleri iýdigderli gödekçilikde saklamak babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz o milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeler barada aýdyp, garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen diskalardaky gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak, dürli maksatly diskalary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek meseleläriniň wajypdygyna öňsükdi. Bellenlen işler bilen bir katarda şanly sene münasibetli medeni köpçülikliň çäreleriň maksatnamasyny taýýarlamak meselesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Soňra vice-premier Müşşikow hormatly prezidentimiziň taşrygy boýunça wilayata bolan iş saparynyň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli Daşoğlu wilayatyna alınıp barlayan gurulşyk işleri kesgitlinin tertipnama laýyk derejede dowam edýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe giňerimli özgertmeleriň amala aşyrylmagynyň milli ykdysadiyetimiziň durnukly ösüş üçin kuwatly binýat döretmäge mümkinçilik berýändigini aýtdy. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň sebitlerine alınıp barlayan işlere aýratyn ähmiýet berilmeliler. Milli liderimiz Daşoğlu wilayatyna gurulayan deskalaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy, wilayatyň ykdysady ösüşine bolşýaly ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna da oňun täsirini ýetirjekdigini aýtdy. Şeýle hem ýaşaýyş jaýlaryna sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiz bu işlerde döwlet tarapyndan berilýän golluglaryň mundan meýlekde dowam etjekdigini aýdyp, gönükdirilýän serişdeleriň maksady laýyk ulanmagyny gazanmagyň esasy wezipeleriň biridigini belledi. Endi bu babatda vice-premier we häkime bir näçe taşyklar berdi. Sanly video aragatnaş halka geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýadowy we ýurdumyzyň bilim ministri Gurbanowy göni video aragatnaşga çagyrdy. İlki bilen bilim ministri ýurdumyzyň häzirki döwürde umum bilim berýän mekdeplerine okuň ikinji ýarym ýyllygyna görülen taýýarlyk işleri ýokary okuw mekdeplerine gyşky synaglaryň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Bellenşýäli gyş günlerine mektepleriň we beýleki bilim ojaklarynyň ýyladyş ulgamlarynyň işine möhüm ähmiýet berilýär. Şol wagtyň özünde umum bilim berýän mektepleriň okuw gollanmalarynyň degişi bilim esaplarynyň üpçünçilik derejesi iýdigderli gödekçilikde saklanýar. Mugallimlaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak wezipelerine möhüm ähmiýet berilýär. Minister bellenlen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ornuna alınıp barlayan işleri netijeli dowam etmek, bilim idaralarynyň işini kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler boýunça ýerul işleriň alınıp barlaýanyny barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, häzirki döwürde sanly ulgamy ornaşdyrmak, alman gazananlaryny we täzeçil tehnologiýalary işin özleşdirmek babatda ýurdumyzyň bilim idaralarynyň öňünde möhüm wezipeleriň durýanlygyna ünsüjekdi. Şunun bilen baglanykda orta mekteplerde okuň ikinji ýarym ýylyna guramaçyklyk erişmek üçin äkli derur şäherler görülmeliler. Munyň üçin mektepleriň üpçünçilik derejesine aýratyn ähmiýet berilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda ministre bir näçe taşyklar berdi. Soňra vice-premier Gelin Ýadow gödekçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işleriň ýagdaýy hyzgutanyna ýurdumyzyň bilim ulgamyna milli liderimizin ýol başlygyna ýaýlandyrylan giňmeşerli özgertmeleri durmuşa geçirmek boýunça alınıp barlayan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli milli bilim ulgamynyň işini kämilleşdirmek, ony hil wagtda dünýäniň ösen derejesine çykarmak, şol bir wagtyň özünde ýaş alymlaryň alma açyşlar üçin derur şertleri döretmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Şunlukda bir ugra sanly ulgamy ornaşdyrmak, bilimiň derejesini ýokarlandyrmak, hüner taýdan kämilleşdiriş meselelerini işleňleşdirmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ornuna hemme taraplaryň işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, ykdysadiyetimiziň ähli gollaryny häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmakda, sanly ulgamy işleňleşdirmekde, ähli puwdaklar üçin ýokary hünerli işgärler taýýarlamakda ýurdumyzyň bilim idaralaryna möhüm ornuň degişdigini aýtdy. Şunun bilen baglanykda bir ulgamda alınıp barlayan işler häzirki döwrüň ösen talaplaryna we halkara ülümlerine dolu laýyk gelmeliler. Bilim idaralarynyň işini iýdigderli kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar işiň ornaşdyrylmalydyr diýip milli liderimiz aýtdy we bu wagtda vice-premier bir näçe görkezmeler berdi.
Şeýlekem bilim ilgamına degişi idaralarda garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň guramaçyk derejesine aýratyn ähmet berilmeliler. Hormat prezidentimize sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ähletine berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyny, ýeri diýarymyzy mundan meýlekde ösürmegiň beýikligine alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Indi orsa hormat prezidentimiň adyna gelen gutdaw bilen tanış edýäs onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz Katar döwletiniň halkynyň adynan hemde hut öz adymdan size hemde tutuş türkmen halkyna mähirli bayramçylyk gutdawlaryny beýan edýän. Siziň Ali Hedratiňizde berk jan saglyk, awadançylyk we üstünlikler. Siziň dowgunlyk ýurduňyzda bolsa mundan beýlegim ösüş we rowaşlyk ardy edýän. Goý biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan berk dowgunlyk gatnaşyklary rowaşlansyn hemde össün. Size tüýstürekden hormat goýan mardaky ynandyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Sanly video aragatnaşyk ulgama arkaly Türkmenistanyň we Hindistan Respublikasynyň arasynda iki ýurduň syýasy geňeşmeleri geçirildi. İşçiň söhbetdeşligiň marşyny Awganistan bilen magly meseleler dogusynda pikir alşyldy. Hyzmatdaşlygyň giň toplumyny ölçüne alýan iki tarap bilen özara hereketleriň hasam işçiňleşdirmeginiň derwaýsygy bellenip geçirildi. Ma'lum bolşaly 2020-nji ýylyň 15-nji oktýabryna hormatly prezidentimiziň Hindistan Respublikasynyň prezidenti bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Oň jemleri boýunça iki dostlukly döwletiň ýol başçylary Türkmenistanyň hemde Hindistanyň arasyna däp bolan özara gatnaşyklary hemme taraplaryň işçiňleşdirmek babatyna alalaşdylar. Mazmuna baý söhbetdeşligiň başynda sewda, ykdysady, ilmi we tehnologiýa hyzmatdaşlyk boýunça bilelikde hökümetara Türkmen hindi topunyň şäherlerindäki özara gatnaşyklary işçiňleşdirmegiň derwaýslygyny taldy. Iler tutulýan bilelikdäki taslamalaryň hatarına maýa goýum hemde üstünlikli durmuşa geçirmek babatyna hindi tarapynyň esasy gatnaşyky bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gad geçirjisiniň gurulşy aýratyny otaly we oň depkiniň soňky döwürde ähmetli derejede işçiňleşdirilen bellenip geçirildi. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Magtumly adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň welayet itirap şäker geňeşleriniň arasynda sany video aragatnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Onu 2021-nji ýyly Türkmenistan paragatçylygyň ananşmagyň watany şygar bilen atlandyrylmagy hemde bu ýyly hormat prezidentimiziň karary bilen Türkmenistana ýaşlar bardaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasynyň tasdiklanmagy ýaşlaryň köňül kalbyny uly buýsanç duýgusyny öredip olary täze belent maksatly işlere üstünlikler ruhlandyr diýip bellenildi. Sanly ulgama arkaly geçirilen duşukda Türkmenistana ýaşlar bardaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň beýilnamasyny Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary bilen ýerlerde bilelikde iş alyp baryp ýaşlardan ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna zerur ütkötmeleri we goşmaçylary girmek hemde telekeçilige giň ýol açmak we telekeçilik boýunça kanunçylyk namalaryna degişli teklipler taýýarlamak ýaşlaryň durmuş goruglygyny üpçün etmek, mümkinçiligi çäkli ýaşlara we ýaşlaryň maşgallaryna golluk bermek, ýaşlaryň iş üpçünçiliginiň geremini giňeltmek, sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp, onu durmuşa ornaşdyrmak we oňa ýaşlary işçiň çekmek, ýaş telekeçiler gollamak, sagdyn durmuş ýölgesini, milliligi, watansöýçilik wagt etmek, ýaş dekinler ýüze çykarmak, talip we mekdep okuwçylarynyň arasynda terbiýeçilik ähmiýetli wagt nesihat işlerini güýçlendirmek, sanly bilim ösürmek boýunça bätleşikler guramak, okuwçylar we talip ýaşlary meýli tinçilik işlerini çekmek, sporda bolan söýgüni artdyrmak, ýaşlaryň ekologiýa medeniýetini ösürmek, ýaş meýli tinçileriň alyp barýan işleriniň netijeligini gadanmak, ýylatyň arasynda ýerli maşgala lukmanlar bilen keseleriň öňüne almak boýunça okuwlar we wagt nesihat işlerini geçirmekde, ýaşlaryň ornuny güýçlendirmek, ýaşlary maşgala durmuşyna taýýarlamak, saglyk ýagdaýy sebäpli mümkinçiligi çäkli ýaşlaryň arasynda sport bätleşiklerini geçirmek, ýaşlary kitaphanalary işçiň çekmek makfatly işler alyp barmak we dörejilik bätleşikler geçirmek, mukaddes garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny ýokary guramaçylykly geçirmekde işçiň gatnaşmak, medeniýet we synaw diýişgärleri bilen ýaşlaryň arasynda halipa şägirdlik gatnaşyklaryny ýol goýmak, ýaş ýazyjy şahyrlaryň, bagşy
ýaşy sazynylaryň milli el işleri we senetçilik bilen meşgul bolýan ýaşlaryň arasynda sergi we dörejlik bätişlerini, festiwallaryny gurap, täze zekinler ýüze çykarmak, ýaşlaryň arasynda watançylyk terbiýesini ýokurlandyrmak, olara watan mukaddesligini we gymmatlygyny düşündirmek, ýaşlaryň ekologiýa medeniyetligini ösürmek ýaly beýan edilen wezipeler işiň durmuşa geçirmekde netijeli işler alyp barylmalygy dogrusynda nykdaly. Sanly ulgam arkaly geçirilen maslahat duşugynyň ahyryna oňatnyjylar garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň dünýä bilelişigindäki awray mertebesiniň häzirki buýsançy döwürde ajaýyp öwüşgünleriniň many mazmunyny ýer içinde wagt etmekde, mundan beýlegem joşguly zekme çekjekdiklerini, Gahrman arkadaşymyzyň hoşniýetli işleri we daşary siýasatyny dawarlandyrmakda tutan ýerli ihlasly goşunatlaryny goşşokdyklaryny inanyrdylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadiyetimiziň owa hyjuluk toplumyny, aýratynam onuň köp uğurluk aýtydan işleýän podogyny, işçiliň durly görnüşlerini ösdürmäge düýpli maý goýumlar goýulýar. Şeýle beýik işleriň eklisem Gahrman arkadaşymyzyň döwlet adam üçin diýen taglimatyndan göz başalýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň ilkinji aýynyň häzirki günlerini ýurdumyzyň ýylajyşganlaryna ýetişdirilen ýokary killi pomidoryň hasy ýygnalyp, içerki we daşarky bazarlaryň sarpejlerine ýetgiderli uğrudylýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Mehriban akademiyanyň parasatly we öňdöňörjülükli başdanlygyny ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek, milli ykdysadyetimiziň ähli podoklaryny şol sany owa hoşulugyny ösürmek boýunça giň gerimli işler anyp barlýar. Yurdumuzda adyk bolşulugyny berkitmek üçin giň gerimli çäreler amala asyrlýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Türkmenistanyň owa hoşuluk we daşky gurşaw gorumak ministrliginiň Aşgabat şäheriniň Büdmeň etrafynyň şäherinde ýerleşýän ýylaçyxana toplumynyň agly bir işgärleri şu günlerde anyp barlayan işleriň depkinini sekelçede goşatmaýarlar. Ýylaçyxana toplumynyň umumy meýdany 15 hektara barabar bolup, şoň 10 hektary ýylaçyxana şeýlede şetilleri ösdürip ýetişdirmek üçin 0,35 hektara barabar şetilxana gapraýjy sehi hemde önümleri saklamak üçin niýetlenen göwürme 40 tonnalyk ammary ile öpçün edilen. Her zamanyň döwri we ösen we kämil innowasion tehnologiýalary hemde enjamlary ornaşdyrylan bu ýylaçyxana toplumy ýokary hilli bol hasyl almaga giň mümkinçilik berýär. Munyň özi bolsa, ýylyň bütün dowamyna ak bazarlarymyzyň gög önümleri öpçün edilmegine ähli şertler döredýär. Ýylaçyxana toplumyna ýeterlik mukdardaky temperaturanyň we çyýgyllygyň saklanmagy, pomidorlaryň hadaly ösmegi we bol hasyl toplamak üçin dol mümkinçilikler döredýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ilaty özümizde öňürleýän ady önümleri bilen ygtybarly öpçün etmek baradaky tapşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýänine şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasynda bu önümleriň hyrydarlary bolsa, hemişe ýeterlikdir. Döwri we ýylaçyxana toplumyna gözetme uzalyp gidýän pomidor hatarlaryny synanyňda bu ýerdäki hünärmenleriň irginsiz zähmetiniň ýerine düşýänini görýär. Hünärmenler ýylaçyxana toplumyna ornaşdyrylan döwri we enjamlar we kompýuterler arkaly işlemeklerin kämil usullaryny ilatdyrlar. Netijede suwaryş, iýmitleniriş we gözewçilik etmek işleri göwne jaý anyp barlýar. Ýylaçyxana toplumynyň işgärleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barha gowlanmagy barada ul alady edýän hemde şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän Mehriban akademiyada alkyş sözlerini aýdýarlar. Ulu Balkan dağının degresindäki mes toprakly düzmergen ýaýlasyny binadiren Häzirki zaman ýylaçyxanasy Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň hemde Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň agzatyna degişli bolup, bu ýerde işler sağlaşykly ýola goýulan. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe el ulsymyzyň eşiretli, bolelin durmuşda ýaşamagy, raýatlarymyzyň öz topragymyzda ýetişdirilýän durly gög önümler bilen ýylyň tutuş dowamyny ygtybarly öpçün edilmegi, şunu husus budyň ägir mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagy babatda Gahrman arkadaşymyzyň edýän ägir aladalaryna münasip goşunt goşmak döwri we ýylaçyxananyň işgärleriniň baş maksady bolup durýar. Şeýle asly maksatlardan uralýan ýylaçyxananyň önemçilik mümkinçilikleri husus budyň okgunly, depkinli ösüşleri eýe bolýanyny ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Gög önümleriň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk meýdany 4 hektara, umum tutýan meýdany bolsa 5 hektara barabar bolan ýylaçyxana täze iş orlarynyň bir wada 60 oglaýyn döretmäge mümkinçilik berdi. Bu ýylaçyxanada agrogenik talaplara laýyk ýetişýän pomidorlar ýygnamak işi Türkmenistan parahatçylygy we ynançmaň watan ýylyp atlandyrylan üstümizdäki ýylyň iýun aýynyň ortalaryna çeli dowam eder. Şeýlelikde ýylaçyxanadan tutuş mewsimiň dowamyny aljak pomidor hasylynyň umumy möçberi 1000 tonna barabar bolar.
Bu bolsa şu yerdäki pomidor düýpleriniň her birinden mewsimiň dowamynda alınjak hasylyň 7 kilogramdan 17 kilograma çeýli boljakdygyny tasdiklaýan. Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan Welaýat Komitetining agzalary bolsa, bu ýerde bolup yerli telekeçileriň arasynda wagt ünlü işlerini ýetgiderli alyp barýarlar. Şerdi ýylçykanyň agdyber hünärmenleri arasy halal dekme çekip bol hasyl almagy we kärhananyň önümçilik kuwatlygyny artdyrmagy dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzy alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna gahrman arkadamyzyň berýän giň golluglaryny netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzyň dürli kunjoklarına hereket edýän kärhanlarda ornaşdyrylan ýokary tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän dürli önümleri ýurdumyzda ul islew bildirilýär. Mar şäherindäki gerçek aýakkap önümlerini öndürýän Harit nişanly kärhanada şeýle kärhanalaryň merdir. Ýurdumynyň ykdysady ulgamyny ösdürmekde Mehraman akadamynyň dördüp berýän giň şertleri telekeçilere öndürjülikli işlemäge, ýokary hil önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiň başda durmagyna ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik işleriniň döwre wagtlaşdyrylmagyna aýratyn uly ähmet berilýär. Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Marşegernäki gerçek Harit nişany aýakkap önümlerini öndürýän hususy kärhananyň önümleri hil taýdan aýratynlygyny tapatlanýar. Bu hususy kärhananyň agdyr işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly durly ölçekde öndürýän aýakkap önümlerini halka götürilýärler. Hususy kärhanada aýakkaplaryň ýokarky bölegini dokumak, aýakkaplaryň peteklerini taýinlamak we boýamak, gaş bezeglerini tiýmarlamak, aýakkaplaryň aşaky böleklerini guýmak we taýýar önümleri saklamak hemde tikinçilik bölümi ýaly 7 sany bölüm hereket edip, kärhananyň önümçilik bölümlerini dünýä belli kompaniýalaryň enjamlary öndürjülikli işledilýär. Döwrebap ewuşkunly aýakkaplary öndürmekde emeli deri, dörli renkli ýüpler, polivilen chlorid serişdeleri çiğmal hökmüne ulanylýar. Bu ýerde hormatly prezidentimiň dördüp berýän mümkinçiliklerine jogap edip, dähme çekýän hususy kärhananyň işleri Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerini besleýärler. Kärhananyň öndürjülikli işleýän bölümleriniň biri hem tikinçilik bölümidir. El çeper gelin gyýlaryň en çemetiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çaýgalar, ýetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin ýetlenen aýakkaplaryň bedek işleri ýerine ýetirilýär. Şeýle bu kärhanada ähli pasyllara niýetlenen aýakkaplar taýýarlanýar. Kärhanada lazer şokluly enjamyň kömegi bilen aýakkap önümlerini bezemek we nagşylamak işem anyp barlýar. Kärhanada gelin gyýlara, çaýgalara niýetlenen gyşky aýakkaplaryny öndürmek işler ýola goýuldy. Hususy kärhanada häzirki wagtda durly ölçekli, göze gelewli öndürilýän aýakkap önümleriniň 200 goly görnüşi öndürilýär. Bu aýakkaplar içerki bazarlarda uly bildirilýän harit önümlerdir. Kärhananyň joşgyny dähme çekýän işgärleri döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimde alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň ilm bilim ulgamyny amala aşyrýan düýpli özgörtmeleri özüniň oňy netijelerini berýär. Gahrman arkadamyzyň döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ýokary okuw mekdeplerine häzirki zaman tehnologiýalarynyň baş çykarýan, ilmli, bilimli, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanýar. Hormatly prezidentimiň taýlasy bilen dünýäniň öňde barjy ilim bilim merkezleri, ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşlyk işleri giň ýerimde ýola goýulýar. Türkmenistanda sany bilim ulgamyny ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda Magdumlat Naq Türkmen Döwlet Uniwersitetinde web tehnologiýalary esaslanan maglumatlary dolanýar saýty ornaşdyryldy. Bu saýt sany bilim ulgamynyň okuw işini awtomatlaşdyrmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Sany bilim portalyna goýulan elektron kitaplar, gollanmalary umum okuwlaryň ýazgylary, dersler boýunça testler, video, audio okuwlaryň ýazgylary, teňki talaplara görä ýerleşdirilýär we dolanyrylýar. Uniwersitetiň ähli okuw binalaryna ýerleşen fakultetler, kafedralar, bölümler kompýuter enjamlaryny uniwersitetiň içki toruna birleşdirildi. Server virtual görnüşde işe goýberildi. Uniwersitetiň maglumat tehnologiýalary fakultetine häzirki zaman kompýuter tehnologiýalary we sany tehnologiýalary atly gurnagy hereket edýär. Uniwersitetde elektron kitapxana tora birikdirilen ähli kompýuterlerden kitapxana ýerip, onu ulanmagy şert töredildi. Ulanmaklygy kämilleşdirmäge degişli işler alınıp barylýar.
Türkmenistanda sanly bilim ulgamyny ötürmegin konsepsiýasyna, şeýle hem 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ötürmegin konsepsiýasyna laýyklykdy. Türkmenistanyň Owsan adynaky Inженер Technologiýalary Uniwersitetinde sanly bilim we sanly ykdysadyýet ulgamlaryna doly geçmek, uniwersitetde alınıp barlayan okuw usuly, ilmi barlyk, maliýe hojalyk we terbiýeçilik işlerini netijeli guramagyň, dolanyrmagyň sanly tehnologiýalaryny iýlikderli kämilleşdirmek boýunça giňerimli işler meýilnamalaryň alınıp barylýar. Uniwersitetiň elektron kitapxana ulgamy 10.000-den owrak elektron kitaplary okuw gollanmalary, audio hem video ýazgylary öz içine jemläp, taliplere we muallimlere okuw sapaklary boýunça goşmaça maglumatlary uniwersitetiň Wi-Fi nokatlary arkaly öz kompýuterlerine ýa-da el telefonlaryna ýüklemek, uniwersitetiň islenlik nokadynyň öz açdyk okuw sapaklaryna taýýarlyk görmek mümkinçiliklerini el ýeterledi. Şol sanly tehnologiýalar we maglumatlary goramak, kompýuter lingwistikasy, akylly tehnologiýalar, nanoelektronika we zatlaň interneti, bionika we robot tehnikasy, ilmi öňümçilik merkezlerini uniwersitetiň professor muallimleri we talip ýaşlary, sanly bilim we sanly ykdysadyýet ulgamlary üçin dürli elektron enjamlaryny, kompýuter programmalaryny döretmek bilen meşgullanyp innowasiýalaryň ykdysadyýety, innowasiýalary ornaşdyrmak, ilmi öňümçilik merkezlerini olary dürli podoklarda ornaşdyrmak boýunça netijeli işler alyp barýarlar. Ilmi öňümçilik merkezlerini akylly tehnologiýalary durmuşa ornaşdyrmakdan ugralmak bilen birneçe elektron enjamlary, şol sanly LED panelleri, çaylar üçin ýetlenen elektron robot oýunjaklary, akylly öý ulgamy, ulan programa üçinçiligi, online we offline goşmaçylary döretmek, hyzmatlary we sergatlary elektron usulla ýola goýmak programmerlemek ýaly birneçe ilmi täslim işlerem ýerine ýetirilýär. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 13-nji ýanwarda saat 20-den 14-nji ýanwarda saat 20-nji bolajak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Gün ortagy norddan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 2-7 gradus, günnüzine 17-22 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 8-13 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demiradyk gün norddan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýl, günnüzine 9-14 gradus. Gün ortagy nor etraplaryna bolsa 18 gradus çeli maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün ortagy norddan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýl, günnüzine 13-18 gradus maýl bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün ortagy norddan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl, günnüzine 9-14 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün norddan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 1-6 gradus sowuk, günnüzine bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demiradyk gün norddan 7 sekundda 8-11 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl, günnüzine bolsa 9-11 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 14-nü magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany araşdyrýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tolan bölejikleriniň meşhurlygynyň kadydan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerde gyş passyny howanyň derejesiniň ütgeýän nazar alyp, pasla görä geyinmegi maksat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýahla wagtlarda düşer ötdenýär. Ýahla düşen özünni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,